Şu günler Lewabyň etraplaryna paýtaplan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik kärinetçiler bilen prokuratura edaralary iş salşýar. Häkimetler kärinetçilerden döwletiň gowaçy ösdürip ýetişdirmek üçin eden çykdyjylaryny ýygyna tölemegi talap edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy noýabrda habar berdi. Häkimetler şeýle çäreleri hususan Farab, Däne we Çärje etraplarynyň Kıraç, Ceyhun, Berden, Açylmyrdaýew we Adatlyk daýhan birleşiklerine bat berdi. Türkmenistanly kärenetçi daýhanlar şertname esasyny buğday we paýta ýaly döwlet tawşyrygyny girýän ekinleri ösdürip ýetişdirýärler we onuň hasylyny döwletiň satyn alyş narhyndan ýerlerdäki harmanlara tawşyrýarlar. Ödegine döwlet kärenetçi daýhanlary dökün, tohum, tehnika we suw bilen üpçün etmäge borçlanýar. Agrotexnika çäreleri üçin edilen çykdyjylar kärenetçileriň girdejisinden tuturýar. Ýöne kärenetçi şertnamalaryň borçnamanyň hötdesinden gelip bilmese we onuň girdejisi agrotexnika serişleri üçin edilen çykdyjylardan az bolsa, ol munyň öwedini tölemeli bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan paýtaçy kärenetçiler bu işleri ýerli prokuratura edaralarynyň işgärleriniň gatnaşýanyny aýdýarlar. Tamamlanan paýta möhütüminden bergidar çykan kärenetçileriň karjlaryny ýygyna töletdirmek işleri başlandy. Bir kärenetçi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi we bu işleri etrap prokuratura edaralarynyň gatnaşýanyny aýtdy. Öňkü ýyllardan tapawutlukda bu ýyl ýurdun günnägor sebitlerini apreliň ahyryna turan harasatdan soň käbir gowaçy meýdanlary sökülip ikinji gede ekildi. Ýöne ýerli häkimetler Adatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä TV hadisanyň ekinlere ýetiren ziýanlaryny da kärenetçilere töletdirýär. Iki sapar iki iş geçiren adamlaryň bergisi hem çykdyjy ýaly iki hisse boldy. Olar tohum, dökün we tehnik üçin ikisi pul töleýärler diýip bir daýhan Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ondan birinji ekişde ekinlerini harasat aldyran daýhanlar ikinji tapar ekilen gowaçanyň pes hasyl berenligini aýdýarlar. Adamlar şu ýyl aprelde bolan harasatda gowaçanyň zaýlananyny, gaýtadan ekiş geçirenler giýjeklen gowaçanyň hasyl bermänligini aýtsalar-da, olaryň arzy diňlenmeýär diýip Lewaply gurrundaş sözüniň üstüne ýetirdi. Eger TV harasat sebäpli gowaçy gaýtadan ikinji tapar eklen bolsa onuň üçin 50 götürüm ýeňillik berilmeýär. Tohum, dökün we tehnika hyzmatlary üçin tölegler dolu alınýar diýip Lewaply agronom Adatlygyň habarçysyna düşündirdi. Ýerden gazanýan girdejilerini bil baglayan kärenetçiler bergidar çykan halatyny munyň öwedini haýsy serişdeleriň hasabyna ýygyna töleýär. Dänewli bir kärenetçiniň gurrun bermegine görä häkimetler şeýle ýagdaýa duçar bolan kärenetçileriň hojalyk mallaryny ýa-da öý goşlaryny konfiskasiýa etmek we olary döwletiň haýyryna geçirmek bilen haýbat atypdyrlar. Dänew etrawynyň prokuratura Adatlyk daýhan birleşiginiň kärenetçilerini eger olar bergilerini bermeseler hojalyklardaky iri we oňluk şahly mallary konfiskasiýa etjekdiklerini, mal ýok raýatlary öý goşlaryny, telewizorlaryny, halajilniklerini we düşek ýaly zatlaryny döwlet haýyryna arzan baha kesip aljakdygyny duýdurupdyrlar diýip bir ýerli ýaşaýjy anonim şertde Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä geçen ýyl käbir daýhan birleşiklerde 50-100 hektar kärene ýer alan daýhanlar bergidar çykdy we munyň bilen bir hatarda 99 ýyl möhlet bilen ýer alan daýhan hojalyklarym ýerlerini ýygyna tapşyryp başladylar. Şol bir wagtyň özünde kärenetçiler paýtanyň döwlet satyn alyş narhynyň arzanyny aýdýarlar. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir ýerli mehanizator traktoryň bahasynyň epesli gymmatdygyny we ýeri daýhan hojalyklaryň her haýsyna traktorlaryň ören zerurdugyny gurrun berdi. Ençeme daýhan hojalygyň eýeleri ýerlerini döwlete tapşyrmak kararyny geldiler diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä 1 hektar gowaçanyň çykdyjysy bir sapar ekiş üçin 2130 manat töweregini. Muňa tohum, sürüm we ekiş işleriniň bahalary girýär. 1 hektar gowaçadan 2 tonna paýta tapşyran kärenetçi girdeji alyp bilmeýär. Sebäbi 30% daýhan birleşigi üçin, 9% kärdeşler arkalaşygy üçin, 2% täze ýyl sowgat üçin tutýarlar. 5 hektar paýta ekip bergidar çykan kärenetçiler 10 000 manatdan köp pul töleýärler diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan bir agronom aýtdy. We suwda çekilmekden gorkýan bergidar paýtaçylaryň prosentine pul kardalyp öz bergisini döwlete tölemege çalışýanyny aýtdy. Adatlyk radiosy bu aýdylanlar boýunça Lewap vilayatynyň häkimliginden goşmaçy maglumat alyp bilmedi.